Assalamu alaykum mehman adamlar. Hemmäňize hoş gördük diýäs we ähliňize saglyk, awry, rızkal, bereket, rowaş dileýäs. Mehman adamlar ilkinji gezek ýaýlyma öýürlýär we hiç ýerde ýok edi şu gepleşik doğru değil mi? Hiç yerde yok. Yok. Bizim ilkinji şu gepleşigimizin ilkinji mihmanlary Döwran Muhadyf, Alpbarjy, Çarpayın hu. Mekan Sargulaýew, Aydymçy, Paragat Pürjaýew. Adas gelgir ya. Yalı gidiyordu. Aydımçı. Bizim gelinimizin pikiri öy hakta, bizim pikrimiz toy hakta. Yiğitler hoş gördük. Silap geleniz şu çok sağ olun. Çağırın. Silap sağ Bu olun. gepleşiğin esas maksadı näme? Bu gepleşiğin esas maksadı oğudan sözden köpüs doğru değil. Doğru sözden köpüsem oğudan değil. Doğru değil mi? Toy hakta pikirlerimizi açık aytmak. Umuman toyda döreyen piaskelçilikler bize işlemäge näme piaskelçilikler döreýär, nämeler bize piaskel berip bilýär. Umuman şu arada. Toy hakta da. Toy hakda. Toy hak. Düşünükli mi? Başlaýasmy? Başladık. Täsin studiýa işine start berýär. Indi piaskelçilik diýdikmi? Parada az gelir ha. Piaskelçilik diýdikmi? Döwran senden maşaýyl. Toyda, toy alyp baryp oturkan ýüze çykýan piaskelçilikler näme? İlk belleme zat, Huda şükür toylarymyz gowy owa dönýöne diýsen piaskelçiliklerken, ondan şu gepleşigem ine nesip bolsa halkymyza toyun eýlerini, toya gelýän mihmanlara diýsen uly kömek eder. Şeýle orada boşoýunda toyu meýilleşdirmek dogrymy? Doğru. Meýilleşdirmeli. Doğru. Alpbarjy meýilleşdirmeli. Hemme Indi ýa sonra welýär. Toyda ýüze çykýan piaskelçilikler sen üçin meseleler näme? Men üçin meseleler. Eňärkisi toyun eýesi bize başda aýtdy. Jigim biz awa kän gutlaw gerek gel. Esasy biz bagşylaryň aýdymyny dinläsimiz gelýär, halk köpürek tans edesi gelýär. Şoň üçin azrak gurly, azrak söz ber diýip öňünden bize spisak berýär. Gurulmaly adamlaryň ýyly giderligini. Ondan şol toyun eýlerim däl, dogan garnaşlarym däl, şeýle mihman medwan ýaly gelýän adamlaryň köpüsi gelip maňa söz ber. Ya bolmasa plan aýdym goýberdi, plan zat diýip aýt diýip sahnada aýdymçylara päsgel berýärler, alpbarjylara päsgel berýärler. Ýaşlar ömrüne bir gezek toy edýär. Şo toyu olar arzu edip garaşýar. Gözegine getirýär biz nähil tans ederiz, nähil giýeriz, hemmeler bize sereder. Biz ýaşlar söýgü tansyna çağıramyzda eň berkisi. Olar söýgü tansyny etmeli, egne kılbaslary, dogrusu gymmat wakadan. Şo taýda ine öýlenýän ýigdiň dostlary, ýani klassdaşlar, kursdaşlar gelip gaharma elýän ýeri şol gönü ýaşlaryň üstüne seçip goýýarlar bolýan. Birden çağa da ýanky fataň üstünden basýarlar, ýaşlara päsgel berýärler. Ine bize alyp oturan studio, täsin studioda gollar studiýanyň işini de päsgel berýär. Olaram toy alyp durlar arasynda. Men alpbarjy bolup toy çykymda, şol toy hamala men öz toyum diýip garaýan. Şo toyun lüboy istenlik ýerine bir päsgelçilik bolsa özüm oňaýsız duýýan. Meselem tans meýdançydan gaçyn diýsek, adamlar diňe ýaşlar galmaly diýsek, biz dinlemeýän halk sürünse dinlemese. Hormatly toy gatnaşan mihmanlar, hormatly gaýş edýär. Toy eýleriniň hem bähwidi de berde ýok. Olaňyň begenmegi, ýaşlyň begenmegi, şo toyda hyzmat edýän suratçylaryň kameraçylaryň begenmegi we işini ýokary derejede tejribeli ýagdaýda görünüp toya tutan adamy begendirmek bolup durýar-da şu taýda oğlan bolýar-da. Dogrymy? Indi mekan. Sen näme päsgelçilikler ýüze çykýar? Ýekejejigin aýda ýaşlyna känler bolýar. Iň esasy bu kän päsgelçilikler ýüze çykýar ýöne. Esasy menne kän gawat gelýän aýda. Misal üçin sahnada hem ýaşlar hem tans edip durar. Gowy edip senin ýürekden berler, gowy toy soýan. Ay gara. Şowhun gowy edip dur bilýärmi? İçinden bir çykýar toýa. Toyun mihmany, toy eýler hem de toy eýler hem gowy da boluny bilýän. Çykýardan gel aýdym çarşaýa diýär. Aslında gidip dur göräýdi hemme kişi edip. Millet tans edýär. İçinden ýekeje adam çykýarda. Sen gel aýdym çarşaýa diýär bolýan. Bolýar rahat diýen gowy üçin.
toyda gown adam gowna degilen op da fat bilýän. Awa. Belki bir şo bagşy bilýän degse ul täsir almak mümkin adamyň gowna bilýän. Şoň üçin bolýar diýen bolýan şoň gown üçin çalşýan aýdym çalşy bar bolýar. Onuň başga aýdyma geçýän ay borlay iki adam bolsa gowundan turýan bolýar. Ýok çalşýan ýene gelýär ýan adam. Indi bir munçuk. Hormatly watandaşlar, mehriban adamlar, siziň hem her ýeriniz toý etýäňiz, hawa siziň dostuňyz toý edende siz mihman bolup barýaňyz we siz toý edende de dostuňyz mihman bolup barýar. Şu wagt agdalan päskelçilik hakykatdan hem aýdaýyn men 99% toýlarda bolýan da, şu dogry dämi? Indi bir zat toý eýesi aýdaly mekan çaraglygyň toy alıp barşyny, toyda çykyş etişini halady da, şuň adagyny berdi de toya çağırdy. Alıp barjyny çağırdy. Sizden mihman edip çağırdy. Näme üçin? Indi şu taýda mihmanyň öz ornuny bar. Mihman çağırylmy? Mehriban dostlar, aýal ogunlar, agalar, ýigitler, gyzlar. Şuň çykyş etişini halap şuň toya çağırdy. Şuň aýtýan aýdymlaryny halap toya çağırdy we şuň gow şowkuny alıp barýanlygy üçin toya çağırdy. Sizin barıp o bagşynyň repertuar diýilem. Repertuar. Ýygy Ýygyderliligini, repertuaryny ýükletmäge hakyňyz ýokmy kandiýas? Ýöne aýplaşman. Gepleşigimiziň maksat şol. Para. Sende näme toýda ýüze çykýan päskelçi? Ýekizejigmen. Hiç ýeri ýok diýene. Diýo. Gowy. Emme da Päskelçilik köp ýöne ýyly adam soljak bolsaň aýymyň ýeňip geçmeli birinjiden. İkinciden hem päskelçilik diýip belli bir päskelçilik däl toy diýen zat öňünden plan edişiň boýunça bolanok. Her hile adam çykýar toýdan, her hile pikirdäki adamlar çykýar. Sonra ýanky mekan diýýär, gelip bir adam diňe öz isleg üçin bir giden adamyň bar, tandydy oturan, gydyklanyp oturan adamyň öz pikirjigi üçin bar, bölýär da gelip şol çoğuny bölýär. Hawa çalış diýip. Şu zat näme? Indi onam aýdym çalış. Aýdym çalış. Şey diýär. Aýdym çalış. Onam diýjek bolýanym, olan bir ýalňyçlyk, olan bir neme däl ýöne sonra aslynda gelip şol aýdym bilýär öz pikirini, plan aýdym aýdyp berýärdi. Onu aýtmak bir aýybam däl, erbedem däl, onu edip bolýar ýöne şonça adam tant edip saatdan oturýar, şol radi bolup tant edip oturýar, gelip halk aýdy. prosta haýs edip bilýär. Onu benim, mesela men odan diýär, men diýänim. Borda onjum her şolar tant etdin, arka nemesini ondan senkä geçer. Mesela käme kal gelýär, lezginke goýup berýär. Olam ýağmur seni ýam gydykdyryp başlandy. Lezginke zat ya limonçyky zat iň soňragynda gidiýär bilýän. Aýdymyň zakalyň soňragynda. Parça diýilýär mi? Şu parçany jemleme üçin aýdylýar. Ha. Şoň üçin şonu bölmediler o. Ne maňa päskelçilik berýän zat, asyl päskelçilik berýän zat aýdym oturýan, gyzyşyp, tant edip ortaga girip bärdenim gowgaly oturýan, gelip guloňy palawdan olýanlar bar ha. Gurlar. Bolýan zat. Ya gelýärler däli mara. Ol goýuň arasynda eşitdirjek bolup paragat turja zat diýip bilýär. Guloňy pony dolýardan ahyrdan gelip. Nimet bölüşler diýilýär-de. Onuň şonu bar ha. Häzir aýdym gutoran soň edesi gelýän zakatyny aýdym gutorandan soň innik zakatyňda şonu aýdyp beräý diýse onda bolýar. Ýöne maňa bäýat gelip berýär. Köp adam gelip ýöne biri lezginke diýär, biri tansywaly diýär, biri daýy bu klubnyrak bir zat goýber zat diýär bolýar. Halk aýdym zat. Şonu dogonlar. Şunça ýylyna mysal üçin bir köp ýyllar toýa gidip berse eýle beýle diýjek bolamak. Ýöne edil başyndan edil bir ýartyny kim bilir Allah jan haçana çenni bir toýa gitjegimiz belli däl. Ýöne şoň bir bölejigini görüp gördük diýen. Şoň üçin hemme adamlary razy etmegem kyn. Ýöne pakar aşun razy edip gelýär. Şoň üçin gelip şol her kim bir zat diýär, şol adamlara deýişli. Ine şu gurrun gelip diýeňizde zakal gutorandan soň ýa-da geçip oturýar bagşy. Şonda gelip dost innik zakalda plan aýdym aýdyp bilýän odan şonu aýdyp beräý diýip aýratynja gelip diýse o şol aýdym oturýar. Hawa aýdym aýdyp oturýar. Aýdymjy gelip ýöne müşahede edip durup däldi. Olaň zakat etmäge haky ýok däl, bar, ol diýip biler. Öýsýän aýdymyny. Ýöne şonça adam tandyp berýär. Onu men ýa-da goýup halap, aýdym halap.
Fahiş edýär da doğrudan. Öne gynansak Ene da maňa toy bäh konsert gerçek berýär. derler. Toy konsert der, Olam- o taýyp olama baryp başga da- nime sargamalar. Sen Meselem başga ine diýer. bagışlar näme etdi? Yo, men bagışlaryň pikirini gollaýan. Meselem bagışlar tempin sazýada. Adamlar tans edende ilki pesrak tempden başlaýar, soňa waka güýçlirak temp gitýär, soňa waka hasyl temp. Sen aydyma başladın. Ondan saat 9-a zada baranna käbir mihman gelýärdi, halk aýdym diýe. Şu bagşyň halk aýdymyny aýdyşyndan men bilýän, gowurýan şunu aýdyp beräýsin näme bolýan. Näme şu taýda halk aýdym aýtsa. Garaz mihman bolsa gowy. Ýöne şonu düşündiräýin beli. Doğru. Seredin şu ad aýtdy meseleleri. Üçüýmüzüň meseleniz näme bolur ýanyňda adam gelýär, ya dinlenen ok, ya şeýle burdan, dogrymy? Toy etýän mehriban dostlar, doganlar, Toýa gatnaşýan. toya gatnaşýanlar däl, toy etýänlere ýüzlenýär ki, toya çağırılan aýdymçylary, alyp barjylan ýanynda kökmani suratda daýawrak toya gatnaşýan mehmanlardan Toyun eýelerinden bir daýawraklar bolýar, urak. Kökman goýun. Sebebi hiç kim şulan ýanyna gelmedi. Ýok, olan gelip ardaram alady. Yo, sowgatly gelse Ondan bolýar. näl, ýöne prosta şol gelip bir adajyk aýdýan, aýdyma çykyş edip otýar. Kaň misal etmeseler gowy. Onuň so diýesi gelýän aýdymyny da kaýdasy gelýän zadyny soňra gelip ýeköň otýar. Kaň dikdir alparjy gurlap otýar. Gelip şo başardan şol aýdymy aýdyp beräýdi dostum zat diýse gowy. Şonu aýdym aýdyp otýar gelip diýär. O toy wagt käne 4 sagat dowam edýär toy. Şoň dowamynda bir aýdyp beräýdi. Onuň şol ýankysyň diýişiňe orta arasynda halk aýdyp beräýdi ýa-ýa. Şonu onu men düşündiräýän. Agam häzir pakaýyntak tant gidip otýar, toy şowguny gidip otýar. Soňragyny aýdyp berer, mesele ýok. Şonu ýalygy däýeli. Diýip onu düşünýänler, başardan düşünmeli. Olar hakykatdan hem sen aýdymyň, sen alyp barjylyň, gowur saňa bir goş gokap ber, ýa saňa bir aýdym aýdyp berdi, gelýänliklerini häzir söýüp, syýlap, çagyrýarlar. Olam her kim şo taýda 500-600 adam madara indi toýda. Şolaň herdinim pikir biri medin aýdynyň adı, biri tant aýdym, biri halk aýdynyň adı gelýär. Olam dinleýän gelýän zatlaryny zakal etme haklary bar. Konsertlerliydi. Bilýän. Konsert. Adam düşünýärmi? Nabarot konsert bar ha, deret. Konsert sen hakyky öz programmaň boýunça gidýär ha. Tapawutdy ha. Yo, toy diýilen zat köplenç improvizasiýa. Toy diýilen zat. Konsertine mysal üçin başdan eýen 1-nji aýdymyňdan 15-nji aýdymyňa çenli konsert bermeli bolsaň, şonu gelip saňa diýip berden diýip bilerler, plan aýdymyňa maýdaýyp. Baş ol programmada arkaýyn onuň her aýdyp berjek diýip. Ol ýa näme? Ýöne toyda aýdyp otýar. Kaň mysal üçin tansawan aýdym aýdyp otýarsyň, gelip aýna gyda aýdyp beräýdi. Ýa Azerbaýjan tansawan aýdyp. Aýna gyda aýdyp bawa. Aýna gyda aýdyp. Şoňa goşup bolýar. Ýöne goşup bolmaýan zatlar bar. Şonda misal etmeseler. Düşündüňmi? Yoran, DJ bilen toy sowmak, biram aýdymçyla toy sowmak. Näme tapawut etýär? DJ gerek ka toyu. Onan üçin DJ gerek ka aslında toy. Din aýdymçy bolsa gowum kady pikir edýär. Yani DM'de meni köp DJ'ler Joker. köp Nägerdiňler? DJ'ler dinlen men etýär. Ýok. Tert düşünden aslında DJ her bir toyu hökman gerek. Men pikirimçe. Aýdymçyň ýanyny boldy. Aýdymçyň ýanyny hökman gerek. DJ'ň hem gowy soýany bar, aýdymçyň hem gowy soýany bar. DJ'ň hem meret Yok soýany. doğru. Näy? Aslında Yok tapawudyny bir aýratynlykda açyklaýdy ýani. Ya açyk açyk. Ne DJ'le toy sowunda oturmaly. Däl. Dogrymy? Ýanynda durmaly, gepläp durmaly. durmasaň bolýar ýanyna. Aslında öz işini başarýan aýdymçy bilen toy sowmak gowy we öz işini başarýan DJ bilen toy sowmak gowy. İkisi bilen hem öz işini başarýan bolsa toy sowmak gowy. Ferhat Turan, sen de bolýan şon ýaly. Toy alyp baryp otýarsyň, ýaşlar geldi. Ýaşlar oturdy ýerine geçdi. Aýdym saat gitdi. Nikahlar öýdüň wekilleri gelýär. Orta arada stol gurunýar. Elin ýanky näme şu? Dokumentler diýilýär. Ha, resmi nama. Resmi namalarını getirýärdi. Öýlenýän oglan aýtdy. Şahatnama da. Hawa. Orta çağırýar. Merkeze öýlenýän oglan plany. Ha sen plany ýerinde öýlenme, radyň. Öýlenýän kabul diýär. Durmuşa çykýan sen plany. Sen plana durmuşa çykýan radyň kabul diýär. Onda biz sizi ýanyňyşdyk. Oglan edýäs, gol çekdirýär. Resmi namasyny berýär. Endi seret. Gapy toy edildi. Kız tarap boldy. Oglan tarap boldy. Hemme zat boldy da, ýa toy, şoň toyda. Hem şeýle soýar.
Zakys memkirimçe zakysyň öz içindedir sogowy. Şu toy dawara başlanmaka ýöret aslında zaksa barylmaly, şolar ýa sorag berilmeli, resminama doldurulmaly. Meselem oglan bilen gyz bir näçe wagtlap gürleşdiler, aýdaly söýüşdiler. Olar guda boldular, galyň geçirdiler. Ýanky çykdy jetdiler, toy mekan gürleşdiler. Eýen bedegli dur, toyun orta arasynda da häzir razymy diýende bolmany ay ýok, razy däl diýen sorag biz jogap hiç açanım eşitmälen. Şoň üçin men pikirimçe zaks toyun aralygyny bagşlaryň şeýle alyp barýan şowkunyny saklamaly ýaly. Zaksyň öz içinde bolsa go. Hudaýa şükür ine odan ýurdumyzda bagyt köşklerimiz bar. Her welaýatymyzda ine biziň bagyt köşklerimiz ýokary hili derejede hyzmat etdi. Hawa şo taýyk baryp gaýta aýratyn geçirsen, men pikirimçe odan öyle ýadygarlyk galy. Parahat. Reklama üstülen toymu ya toyun üstülen reklama mı? İkisi. Birinci reklama edip toy gadanýan. Toy gadanandan soňam şo toy sowuşuň bilen hem ýene de ödüň reklam edýän. Yine reklam. Baglanşykly. Baglanşykly paylaş. Taýyň kuji. Duran. Toya bardyk. Hawa. Doğru mu? Hawa. Toyun programması dur. Toy kim açmaly, ondan soň kime söz bermeli. Toy ýesin kanawatlanan real derejede bir düzlük. Spesial. Wagt boýunça. Tertipledikde umuman wagt boýunça sagat plançada bulara bereriz. Sagat plançada klassdaşlaryna bereriz, ýa budalara bereriz. Şeýle umuman tertipledik toy. Doğru değil mi? Ha. Baştan aýyp toy bilen tanıştyk. Toy etýän başgalar bilen tanıştyk. Indi aýdaly biz hasap etýäs. Ýaşlar sagat şeýlerek wagtda geler. Toy mekany. Doğru mu? Indi ýer gelse de bolanok bize. Sebäbi mihmanlaram doly gelip ýetişen wagtda bir işten çykyp öýüne baryp eşigine gidip ýa salona baryp şeýle gelmeli ýagdaýlar bolýardy. Dogrymy? Giç gelse de adamlar ýan doýdy. Biziň tertibimiz ýetkiýär. Dogry dämi? Kutlawlar ýüş gitdi ýa. Näme aýtdylar? Ýaşlar wagtyna gelse gowy ýöne bezenmek, meselem salonlar meselesinde häzir bezeg bolup bile, zat bolup bile, ýa gellanç maşynada bir zat bolup bile, meselem ýolly eýlense, o bize kynçylyk döretýär, ýöne bagşlarymyz töwelimi, ýa mihmanlar oturdanok gönü tansa geçýärler. Sebäbi mihmanlar tans etmeli, şatlanmaly. Bökdönçlükdiň alyp barjylygy dörep bile, sebäbi biz belli bir wagtda onu gutlador şeýle mihmanlar gutladorsyp hasaplaýas boly. Ýaşlar gelýänçe biz toýy Ýaşlar gelýänçe biz toy açdyp bilemiz. Meselem häzir toyun ýesi ýaşlaryň gözüne seredip gutlasy gele, ýüzüne seredip aýdasy gele adamdan. Şoň üçin ýaşlar gelýänçe bagşlar tans edýär, toyun badyny saklamdyk, şowkun bilen dowam etýär. Ýaşlar gelenden soň ýöne tanslar bölüp durmaz ýalym, sözleri gowy maksimalny goşup bermeli bolýar. Bilerek vermeli bolýar, dogrymy? Bilerek bermeli. Indi köp berde näme diýär, durmuşa çykkan gyz ýa-da öýlenýän oglan aýtdy. Men kursdaşlarym diýär, ýa klassdaşlarym plan bilen goşma, ýa on bilen goşma, on bilen goşma. Şeýle toýlar bar, dogry. Düşünürýär toyun eýlerini. Häzir biz şeýsek, aýratynlykdy bersek, onu toyun arasyny o toy bolanokda gepleşip bolýar ýa-da. Ýöne arasyny gürläp durýar, söz köp bolýar sady. Aýdymçam gowsawanok bolýar. Alyp barjy gowy alyp baranok bolýar. Şoň üçin toyun eýleri düşünüň ýaşlara ýer gelse gowy, onsoň şolar ýaly ýagdaý bolanada sözler goşulyp berse gowy. Goşulyp berse o şeýlemi? Hemme daha öz wagtynda bolsa bolar. Para şeýle orada atla. Storowy. Şeýle edil şutaýda bar ha. Agda gowaly. Aýdalyna sen toporuň bilen, sağdan toporuň bilen bilelikde jogapkar tutdular. Üstüňde başga bir aýdymçyny çağırdylar. Ol aýdymçam toy alanına diýeli, hemmäňiziň etýändirler, şol men saat plança wagt gatjak. Dogrymy? Aýdal 9-nyň ýaryna 10-nyň ýaryna çyn men bir saat sen toy gutluga çağırsalar, 9-nyň ýaryna 10-nyň ýaryna çyn alýagy gerek. Ingylyk boldy da. Doğrudan ingylyk boldy bolýar dogry. Näme garaýan şunu? Köp neme dilýän zat. Men başdan aýak mysal üçin öz sadanlarla bilen alýana. Onuň ingylykly wagty gelýär, tagatlaýyn üstüne onuň çok gowy gitdi bolýar. Onuň mysal üçin menen barsam bir ýerden üstüne şol ýagylykly wagty. Sen gowy gitdiň bolýar. Şoň üçin sadanlarla bilen gidýän aýdymçyň ýagdaýyna da düşünmeli. Tagatlaýyn gidýän aýdymçyň ýagdaýyny düşünmeli. Dogry başdan aýak alýan bagşa
kıyın bolýar. Başta, iň başta adamlar entäk ýaňmyr tanta öwrenişdirmek, tanta çykarmak, ol bir ýüzlerini açmak, arkayn tanta çykmagy öwrenişdirip nemetmek kıyınrak başta. Taýynadyn da. Tawa, toýuň başynda kıyınrak. Şoň taýyndy ýa montagatlaýmagy gelýär. Şoň üçin bir belli jogap berip bolanok aslında olyn ýöne men pikirimçe hiçne de günah ýok. Her kim öýde edesi gelýän zat diýe. Sagatlyň getiresi gelýär, getirýär. Tutuş grup bolan durýan, ol öýde ýem sen hakyň alyp edýän işiň. Şoň üçin oňuşmaly lan ämetçi. Oňuşmaly. Oňa meýagdaýyny düşünmeli özüň. Özüňem bilmeli näme digini. Bizden Şo barıp var, gör. Başında, o düşündüm. Başında da edil şo gow wagty diýär ha. 9-yň ýar, 10-yň ýar iň gow wagty diýilýär da toýunda. Ha, ingylyk. Biz ya da Adam öwrenişen wagty da ýa. Ili halkyna morda derler şonu bu urtan etdi. Galstuklar aýrylýar, dogrymy? Kostyumlar çykarylýar diýjek bolýanym. Indi şonu başynda şo derejä gelmek üçin näme pätkerçilik durupdy? Dogry. Yo, ol adamlaň wara entäk toýa öwrenişmegi. Prosto saat 6-da gönüp baryp mehman oturup nahar çörek ýemenkä, ýaňur toýuň atmosferasyna girişmänkä gön tanda çykyp özüň azastaýdy tanda edip bolmaýar. Utonýarlar başda. Onu wara sen nähili opitni bol, nähili güýçli wagty bolsaň, aýdym bolsaň, onu etdirme gaty kıyyn. Mehmanlar bolsa olur. Mehmanlar gollamak üçin birazajyk mehman toýa öwrenişmeli, atmosferany duýmaly. Ondan soň uje başyp tanışmaly, ýatlaşmaly. 8-iň ýarym saat ýaşlar gelýär, bolýar ondan soň uje tantaýdymlar başlaýar. Şondan soň da 8-de çenli birazajyk petrak bolýar, aýdym tant öýle beýle birazajyk petrak bolýar. Ýöne käbir toý bolýar. Entäk ýaşlar gelmeýän katanda çykyp gydykly bolup gidýän toýlara bolýar. Ýöne 80% Abysyn şon ýalyk wagtynda bolýar da. Gün wagtyny. Hawa. Şoň üçin esasy zat ýaşlamada wagtynda gelip dursun, sagatlaryň gelýän wagtlamyň hem janyna bolsun, o dol sadynlarla bilen alýanyň hem janyna bolsun, hemmesine prosto üstünlük dileýän, janynalyk dileýän diňe etmeli işimiz halkymyz begendirmeli. Şolaň ehli diýen haýyşlaryny ýekemeke başardygyňdan ýerine ýetirjek bolmaly etmeli işimiz. Biz şol halk bilen hakykatdan hem sungat işgärleri, şolaň gollamagy bilen uspeşin, şolaň gollamagy bilen biziň eserlerimiz ýüze çykýar. Şol gollamasa, ýani aýdym sen müň çykaray, halk diňlemese, gowaýdym bolmasa şol giden ok. Şoň üçin düşünje bermeli. Birazajyk birinji gönüp bir bilen bir söwüşmäge barsaňam da bir bilen söwüşmäge barsaňam birinji gatrak gurulap başlasaň duhun alýansyň birinji. Ýüregiň alýan birinji gatrak gurulap başlasaň. Idil şon ýaly toýda da barsyňa eýýäm sen şadyan, barsyňa eýýäm birazajyk neme bolmaly bir atakaly hawa energiýasini golyp başyndan eýýäm birazajyk güýçlüräk edip başlaýan bolýarmy da gülýalyk golky diýe esasat. Hawa esasat halk bilen düşünmeli, halk näme islese şonuň başardygyňdan berjek bolmaly. Başarsaňa etmeli, başaramak, şonu edilemek, başaramak diýmeli. Hakykat temize ýalandan üstün çykýar, ýygy. Şoň üçin hakyky bolýar, etmeli işini professional ýagdaýda, dogry ýagdaýda ýerine ýetirýän temme da gülýalyk bolýar. Duran. Toýda aýdym maslahat bermek ýa alyp barjy maslahat bermek umuman şunu diýişkärler bar, toýa hyzmat etýän ýa studiýalar bolup biler, dogrymy? Şolar maslahat bermek barada näme pikirin? Insenden maslahat sorýar. Toýuň eýeleri şo maslahat bermek dogrymy? Men öz pikirimçe toýuň eýeleri esasy ilkinjirek alyp barjylar bilen gurulýarmyka diýenne, sebäbi alyp barjyny tutýarlarda onsoň haýsy bagşy toý gowsowya, haýsy DJ gowsowya, haýsy studiýany tutoly diýe. Şonda bizem dogrusy gowy toýda görýärsen, gowsowýarlar biz maslahat berýäs. Ine gowsowýarlar nomerlerini berýäs, özüňiz maslahatlaşyň. Olar emedil özlerine alyp barjyny soraýarlar, meselem haýsy alyp barjy diýerler. Aýdymsydan birinji tutýarlarda soň kim alyp barjyny tutoýyn diýen soraýarlar. Haýsy toý mekan gowdy soraýanymma.
Şeyler mi? O zayıfını. İnlik soru. Yok dur. Yankı sen bir maslahat verdin. Ha. Aydalı. Doğru mu? Bökten şu güzel çıkıp bilyara. Ha. On yerlerde ilerler. Şu wagtda çenli maslahat beren adamlaryň içinde hiç ýyly bökdönçlik ýüze çykanok sebäbi maslahat bermek kıyın zat. Ýüzüň utanmajak adamsyn maslahat bermeli. Bularam şon ýaly alp barjy diýende ol geltiren alp barjydy gepläp bilmese ýa toý gowy soňup bilmese aýdymça da awray däl sen tapan adamyň sen maslahat bereniň bolýar-da şoň üçin diňe gowy zatlar salgy berilse bu. Sağ ol. Mekan. Sana toy burno diýseler. Toy burno diýseler da bu şu wagt toýa çykyş etip berse. Allah canına şükür şeyler. Bu yurdumuz var da toy toylamana. Bu mümkünçülükler var. Gahryman arkada serdarmyň halk üçin edýän aladasyň netijeleri şu zatlar. Aslında doğru değil mi? Doğru. Ýöne edil şu wagtky dowam etýän toýlaryň agla we bölegi resurs tarapdan artykmaçlyk ýok, doğru değil mi? Hemmeden bir sidiriň gitýäni meň diýýärdi şu wagt. Doğru gerek. Muştaýda bar, üçüňiz men pikiriňizi bilmek isledim. Tomaşaçylarymyz üçin gedip kılmyş. Näme goşasyň gelýär? Näme hilýagdaýda gurnasyň gelýär toy. Mekan senden aşağı. Näme özgürdüsüň gelýär? Yani şeyler hak bolsa has gowy bolardy. Umuman öz pikiriň toy ýetgödük göreli. Toyun dowam edişini, doğru. Öňkü dönem bir ýetgeşiklik. Indi şu wagtlardan bir ýetgödük göreli. Senin pikirlen parat, doğru, senin pikirlen mekan. Menki taýýar. Güzel pikirlenýär. Onu döwrana geçäýin. Aýt bratka. Aýdaýyn. Şu krupny alýamy? Krupny gidip otýar. Men pikirimçe toýuň arlygyny bölüp söz berilýär. Şoň arlygyny bölüp bermän, ne soň kuwatlar, alp barjylaryň bir täzelik girýär da başyna interwýu edilýär. Başyna hemme mihmanlardan interwýu çöplesek, gutlasak, soň diň aýdym gitdi. Aýdymlaryň arasynda da meselem tans topor goşup bilers, ýa biz özümüz bir aýratyn bir hiç kime söz bermän bir zat okap bilers, çykyş edip bilers. Şular ýaly bolsa, ene men teklifim has gowy bolardy. Toýuň arasyny gutlaw bölmän. Düşündüm. Döwrana aýtdy. Parak. Sen pikirin näme? Men pikirlerim şu wagt menne bir öňe dedim gelip gören zat wadi. Häzir netip bolsa ona etjek, öňünden aýdýan hiç kim etmeler. Men edýän şu wagt aýdýanlar. Diýjek bolýanym, ýaşlar gelýär, abyşny garşy alınjy. Tansçylar aýdym, ortada garaşýar gelýär, ýaşlar wals oýnadýarlar. Iňeme. Indi meňe dedim gelýär, gödüňe getirin. Restorana ýaşlar girik gelýär. Tansçylarym garaşyp dur. Tansçylar daşyma aýlanyp dur. Men orta arada akça pianinoda şeýle otýarym. Gödüňe getirip otýarym. Şeýle mikrofonum durýar, şeýle stoyka mikrofon. Menem şeýle pianinoda otyur, ýaşlar gelýär, pianinoň başynda ýaşlar iki bolup barad, bir-birine bakyşyp, lad edip, aýlanyp, bile tant edýärler, menen pianinoda salyp, aýdy otyryn, nemelerim, tansçylarym, tansçylarym tant edýär daşymyzda. Gödüňe getir, kameraçylarym ne täsin studiýaň işleýär, professional ýagdaýda işleýärler, onam konkret klip ýaly. Klip ýaly bolýar. Klip ýaly. Gödüňe getir, şoň toy ýerleri toy hani üç maskalı ol böreliňe ýatlalyňa diýenlerine näil duýgalar diýär. Akça pianinaly gödüňe getir. Özüňem aýdyp otyrdyň, ýaşlarym daşynda iki bolup aýlanyp, duýguly bolup tant edýärler. Daşyndan hem hawa çıralar herkili, daşyndan hem tansçylar bile tant edýärler. Her toýa ýaşlar salanda, şolar ýaly uwdan salmak. Şonu goşwatym gelýär, goşşok ne diýip. Her toýa ýaşlar gelende Menem var gurulman problem. Garşylama. Men aljak. Yo men beýle kaýdymçylara satarmy pikiri? Mekan, sen näme? Yo son etsek olmay. Ýaşlar gelýär. Aýny bolam ýaşlar gelýär. Ýa-da çala ütköden bolar. Ýaşlar gelýär. Çala ütköden bolar hadi. Çotaydy. Blok çarp dipdi. Sen yok orada diňe ýüplügen şeýle. Yok. Aşağıdan çıkılan olup, Michael Jackson'ın kıyalak, bunu yal, duran olup mu? 1 minutla. Kapıdan gelip Ahmet ýaly, dam-dam. Ora, bu işine el boldy diýär. Gödüm, öyle gurrun etdi. Değil mi? Pianinoda men otýarym. Sen toy öýlenýär, sen ýa durduň da, öyle. Ýaşlar sen daşynda. Teret sen artist da. Artist da. Sahnalaşdyrmak da. Gawa gödüňe getir spektakl ýalyk etmek şonu. Klip ýalyk etmek. Gödüňe getir ol kıyın zat däl. Birja etmen lat. Şore toy mekana pianino talaýmaly.
Bolly başgalat gerek geldi. Mikrofon goýan pianinoda şeýdip aýdyp otýurdun. Ýaşlara ma tan dedi otýur. Daşynda tançylar tan dedi otýur. Gödüme otur şu açışýan ýa. Yo, yes, şu ak pianinoda. Şol aralykda da klassdaşlar gelip pul seçdi. Parahat. Haky, oňda çağalar bolýar. Çağalaryň ılgap. Pianinoň Ana ol hälik birinji sora o jogap. Ana şonu ýaly päsgelçilikler bolýar. Päsgelçilik bermesinler şonu ýaly. Bir gelip şeýdip pianino. Öne Hudaýa şükür baý toýlarymyz we Hudaýa şükür ýurdumyzda emme bolýan toýlar emesem gatwy toýlar bolýar. Hiç kim goşar ýaly bir rada görmek gatwy toýlar. Ýöne goşup bilsek Ola dogry. gatwy. Hakykatdan hem Türkmen toýlamyda goşar ýaly itköşük bir ütköş goşont gerek gel. Milliligimiz millilik ýerine. Ol mysal üçin tansdamy tans ýerine, süýjülüklemi, tagamlanma, saçarynda bolup durşy, ol ýaşlaň süýjülük toruty mysal üçin aýrar ýala hiç illat ýok. Ýöne goşar ýala zat goşup bilsem, ol ýam täzelik. Ol ýam ol gowy. Ýöne her kim öz goşuk wadyny ýankyjak men pianino gat diýenim mara. Mysal üçin men şonu özüm çok goşadym gelýär. Bu pikir mi kelýär mena? Ýöne diýjek bolýam ütköşük bir aýrar ýaly ýok. Aýrar ýalam zat ýok. Goşar ýalam ütköşük zat ýok. Ýöne goşup bilsen gowy tarapdan ol oňa ýetek zat ýok. Dogry ýa goşar ýaly ütköşük neme ýok. Golly ýa. İşte golýam şatlardan. Ya içmek üçin alın olyn, diňe suw bilen gepleşik soňlayan näler naharlat ýokmy? Bir gelýänlere sizden dogrudan. Kısaýdanam ýerlersiňiz. Seret. Bir şu ad maruza huzahalni notýursa hakyky bir gowy men gowurýan kafelemem bir wastaýdy. So geçen gerek padnos palavny ýykurymyzda soň diýeňem. Palo. Dawaň näder pauza bereli, hem de inzalymyz bar. Böwünjükden palawyýa. Yo nomer wadan da ons kafe. Nomeryn tap. Nomer ýüregimde. Nomer berdi. Bir daçyk ýeliň bir bizim aňymyz adymyz gowy işler ýaly. Bir daçyk ýel. Garnynda bela ýok diýe. Şo palo. Ýanky padnos palaw. Ýeli. Häzir men bana. Döwünçükmi? Ama nomer göre näder reska Dersin jaňa. kesäy berin arkaýa. Özüňden geçin kameraň öňüne. Häzir Emeýik görmändir. garaş Näetdiňi? 65 65 90 2008. Aýly. 20 nadik. Soň üçin aýlat reska. Buna da pauza ber. Taýda var, oğlanlar. Bir zat aglasyn belle dogran. Kimide kan bolýardy. Aýdyma näme aýdymda gitdi. Dogry aparatyn ýa kolonkalar, mikrofonlar, latlar. Aglaba bölegi var, bularda fonogramma gitdi. Dogry. Olam näme şu fonogramma gitdi bilemok men pikirim. Köpse aýdyp bilmän fonogramma soňýar. Joy. O köpsem aýdymam bilýär ýöne halk şonu talep etdi diýär. Dogrymy? Indi kimide bolup bilýär, toý alyp bara otyrka aparat gowy. Sizin fonogramma öýren. Yok, men joy gepleýän özeret. Men arasyna fonogramma goýberýän. Goşgy basýan. Dinle. Mikrofon gowy däl, ýa kolonka gowy däl, dogrymy? Gawat bilýär şonu ýa-da. Köp toýlary baramyzda mikrofon alyp gepläp başlayan bolýan aparat gowşak bolsa öz sesimizi özümüz tanamyz. Biziň öz sesimiz miňden o. Onuň gıygyryk geplemeli bolýar. Bir hili, bir zada eşitdirjek bolup, toý mekanyň orta arasyna barýan bolýan, öz sesiň özüň eşitmek. Onsoň mihman sen näp eşitdin, el çarp diýende, şo sözleri näp eşitdin. Şoň üçin Fonogramma öýrmeli bolýan ýermi? Hawa, şoň men geplemen oturmaly bolýan. Ýok, aparat näçe gowy bolsa, gowy sazlansa, gowy alyp barja da gowy, aýdymça da gowy. Sen oglanlar ömrüne töwelemi żywoy aýtýarlar. Şo żywoy aýdymlaryny elbetde hökman gowy aparatlar gerek. Ýöne fonogramma aýdymlarym bolýar da şu toýda bolýan. Häzir parahadyň mekanyň aýdymlaryny DJ fonogramma goýursun bilýär, gowy tans edýär. Ýöne ikisi gelip meselem sahynada durka, şol aýdymlar gidip durka,
Buların Ol has hareketi, ütköş duygular ady, ya. awrayı, ýa millet gowurya, ýanyna barya, surata düşýär, saklan doldurup duruşy has odan bolýar. Oğlum. Şoň üçin öz ýerine durup çykýar şey saklan. Serhat bekan. Paragat ikiniz de var. Şeyler sonra öğresin diye. Belki mihmannamada da vermem mümkün bu sonra. Yani şu an ikinci yerde sonra veresin. Belki de tutuşluğunda toyu canlı yerdeydi alıp çıkmak bilen arasında yine iPad ağdalı ya da doğru değil mi? Fonogramma koyuyor ya sen koyuyor yalnız. Koyuyor ya sildim ben. Koyuyor yalnız doğru göre. Doğru değil mi? Fonogramma olanlar cansız yerdeydi. Hasan Şu temdine gurrun vereyim. Ben hakem düşünüyorum o. Seyret. Juvoy ne canlı ýagdaý aýtmak hakda mesele ýok. Şo fonogramma goýberlen adam men studiýa baryp canlı aýdyp gaýtdym. O şonuň başga bir aýdan. Şonuň başga bir aýdan. O başga bir aýdyp beren ok şonu. Ýöne studiýalaryny güýçlerini şu wagt bir aýdyp ýaňwar aýdyp çalara gaýdyp bilýänim gow edip sesini taýlap aýdyp edýärler. Indi fonogramma hakda gurrun. Fonogramma näme üçin ulanylýar? Men ine diýem, mysal üçin näme üçin ulanylýar? Onu biziň uje 99% aýdymçylygymyz ulanýar fonogramma. Andan aýman. Diyecek bolýanym, näme üçin? Şol studiýada ýazylýar, aýdym. Men asnawnoy fonogrammany diskoteşinde, klubun aýdymlarda, ritmiçni aýdymlarda ulanýan. Olam näme üçin? Taýynja gowy sizin arasynda çykyp duran, kaçad edip duran taýyn zat bolan üçin ulanýan tançywanlary hemişe paşdy bir 90% bara ýerine öz muzikantlarym oturan bolsa ýerimde. Onu hökman canlı aýdýan. Onuň fonogramma aýdýan, ýa jowoy aýdýan diýilen mesele bizde uje näçe ýyllar dowam edip dur, kritikalay. Ýöne men diyecek bolýan adam fonogrammany baryp şonu aýdyk gaýdýan nemede studiýada baryp özüň aýdyk gaýdýan şonu mysal üçin şu wagt ine mekanamda ne adamlar üçin gönü aýdýan ine şu wagt sesim men jowoyda ne şeýler Aýdyp bereň şu. prosto mysal üçin oňa meniňki diwaýdyň men diwanasy men yüreğimiň ýarysy men gözümiň agy oňa meniňki diwaýdyň men sabrym guturup diýip bilmän ýaryn ondan utanyp şeýdi aýdyk gaýtdym men şo taýda baryp ýöne ine şonu alyk jowoy aýtmak bolsa şonu hat arasda çykarýarlyk etjek bolup fonogramma aýdylýar. Hawa hat arasda çykarýarlyk etjek bolup. Hemme pesre kalonkolarda da gow kalonkada da şowr çykarýarlyk. Taýyn görnüşde aýdylýar şol. Ine jowoy aýdyp bilmeýän bolsa, bilmeýän ýagdaýda jowoy aýdyp bilmeýänlikde däldi. Jowoy aýdyp bilmeýän adam özüni alay. Men özüm aslynda gitarist, özüm aslynda oturjun oglany bolup başladym şu zatlara. Ene şol oglanam şolar ýaly. Gitarada aýdyp ýör. Jowoy aýtmak wapşe mesele ýok. Köp şu wagt kommentariýada ýazýanlar we sora berýänler we o alyp o rolik düşürüp goýýan bolyn jowoy aýdaýmalla. Näme-de? Bir zat bar. Jowoy aýtmak mesele däl. Iminle men üçin ýa-da ne mekan üçin köp bagysy, benim 90% bagyslanma üçin mesele däl ol. Ýöne fonogrammaň hem gerekleri toyun şowgunyny arasynda çykyp toyda gowy tant etmäge goşant bolar ýaly gerek. Şonu gönü jowoy gün şu taýda canly ýagdaýda etdiň, olum kaçad eder. Ýöne şo ýazygy görnüşinde goýbersen, has beter kaçad edip, has beter gowtan toýnap bolýar. Şoň üçin mene öz pikirim aýdýan, meni kritika wadam ederler most. Jowoy aýdyp bilýän, ok meni hemen başlarlar. Aýdyp görkezme. Mesele däl, halk aýdmam aýdyp görkezýärmi jowoy? Masal ýok. Hani halk aýdym gitdi. Sina sürüşünür göwsi jowherden levilay sadap dişler dürdün geldirdin can alıcı cellat gözü hanzardan
En namına nur çayılan peridat, peridat, peridat. Indi şundan soň mysaly aşağıdan ýazsalar da şu kommentariýalar. Bilýän? Mene Fanagram, mendik sorun oyuntu fanagram aýdy. Toyda Diýip ýazarlar. Ýok. Aydım saydım aydı bilen başlaýar. Yani studiýanyň işlerini uğurlayat. Yok, şuna sağlar ýazarlar. Sorun fanagram aýdy. Sen şu an fanagram aydı oturýarsyň. Ha. Indi şu Joy aýtdym men. Fanagram olaymy? yok. Menem ise deyir aýdy ýany. Heret. Diyecek bolýanym mara. Aşağına ýazarlar, fanagram aýdy ýany kimge boyun alýan. Men näme zat diýip ýazyň dogonjuklam. Arkaýyn joy aýdyp bilmeseň, joy aýdyp bilmeseň, sen çalyjy bir şygyrdy bolmasa bokurdoňda Allah Taala bir zekin bermese, halk kabul edip bilmeýär. Kabul edäýende de bir gedeklik soňundan interes gaçýar ondan. Diýjek bolýanym mara, bir zat bar. Joy bilen fanagrammaň şu wagtda çenli kritika edip şuurundan soňam gider. Onu bilen köp bagşylarymyz gepleşikde de käň etdiler. Mesele yok. Ýöne joy bilen Hudaý jana şükür Allah jana döňüň 99% bagşylarymyz joy daş edýär aýdy bilenler. Mesele yok. Fanagrammy ýöne prosto ýanky diýişim ýaly ses arasda çykyp adamlaryň tanzit etmegine has gowy düşnükli kaçat ederýarlyk üçin goý berilýär. Şonu jowat neme dip bolýar. Mysal üçin mekanjan. Inni sen men kedalinni. Aýt şondan bir men kedalinni. Aýdy bilen. Joy aýdy bilen. Joy aýdy bilen. Ýene şol aýdy. Aýt. Utan ýa. Goý aýdar. Şoň kesin gaýrat edin. Tonja oglan eken nidirjek bolýar. Bar stop berdir aýyrstay. Ýok. Aýt. Aýdaýynmy? Inni sen men kedalinni, men kedalinni, men kedalinni, senin kedal. Wah men kedalinni, sen men kedalinni, men kedalinni, senin kedal. Sağ ol. Ener. Mysal üçin Joy, mengde çykdy bolýan şu at fanagrammy goýberdiň aýtdy. Teredinmi? Bassyňmy? Ýok. Yok, teret diyecek bolýar näde? Şol oglan mysal üçin. Şonu aýdyp ýa-da men aýtdyma, şonu edil şunýalyk edip baryp studiýada aýtmasaň senden ýasap çykararlar bir gedeklikçe, iki gedeklikçe soňundan gelip şunýaly ýerde aýtmaly bora, şol ýasalyp bu. Okurduk, gaýnatmalar, oýnatmalar näde? Soň gelip aýtmaly bora şunýaly jowy ýerde. Onu halkyň özi görýär soň. Bilýär şu kimin jowy aýdy bilýär, kimin jowy aýdyp bilen okdygyny. Şoň üçin fanagramma jowy men düşünjüme ýanky düşündürjüm boýunça şonýaly düşünýär. Kansen pikiriň hem şeýle. Ay. Aýdany? Hoşlamak diýip oýlady. Men jemgyýet bereýin. Garaz ýanky 2 sany aýdym da, şol gaty kepşirlenen bolsa da kompýuterda jowy şunýaly çykmazdy. Jowy şeýip aýdyp bermezdi. Sağ olun. Ha, ýok diýjek bolýam şoň Doğran üçin. kardeş. Doganlar. Ähli ne oglanlar, gyýylar, agalar, gennejeler. Jowy fanagrammy, zat onlukda däl. Mesele däl, jowy aýtmak ol o başarmayan adam uwerini bolup şu wagt arkaýyn Rahat, men goşaýyn arkaýyn gurläp bilýär, Allah jana şükür aýdyp bilýär. Rahat. Doğran, menin biraz Ýagşy. goşaýyn. Jowy aýtmak we jowy aýtmak we bilýärmi? Ýagşymy? Salamat. Goý aýdar o. Erkek ýaly. Men bana teret Aýtdym Seret- telefona çürmeli. tutçoklad etmelimi? Живой айдан dedim taçı. Kim premierine çıkardı? Bunu noktada живой aydan dedim taçı. İbrahim saat 8 saat 10 yarın zulay kurdu var ha. Harkan deli dikkat iPad'dan uyuklamaya. Şu verektarı hepsine pulunu kılıp diyorsunuz. Ya da Kim çıkardı? Indi men şu wagt düşünürdim ben şonu. Teret inni men şonu şu wagt düşünür otyr bir ýerine annem. Inni men sana bir da aýdaýyn. Fanagramma diýilýän zat jowy bilen ýa. Prosto fanagrammaň halky neme? O tant edýänleri arasda çykyp şoň kaçat etmegi, taýynjak sesleri bilen, nemeler bilen bolmagy
has adamlar gowtan tettirmek üçin edilýär. Maňa diňe Bilýärmi? Onuň şonu joýam edil şonýalyk edip bolýar. Ýöne boýnuň al, erkek al, zal başgaça bolýar. Ýa-da neme bolýar, boy kalonka birazjyk nemerek bolýar, düşünýärmi? Onuň şoň hemme ýerde adinakowa çykmagy, adinakowa kaçat etmegi üçin fonogramma edilýär. Onuň, awa. Onuň ine diýjek bolýanym, mysal üçin Ama meninki divaydın men, divanası men, yüreğimin yarısı men, gözümün ağı. Şun zapstan näme tapawdy şu an? Ha? Sizin ayıp bilýäňiz da hesap edýär de. Owa, indi şu aseretde, gözüň ötür, şun zapstan näme tapawdy? Prosto şol zaps edilen ola. Bulam jowoy. Indi diýjek bolýanym, şunu häzir toýda jowoy aýtsaň, ol başgaça gowy, ýöne zaps bar arasadan düşnükli gowitje gidýär diýjek bolýan. Hemem kameralar almak üçin, adamlara düşnükli bolmak üçin. Şoň üçin edilýär. Arkayn, ha, özüňem arkayn özüň hereket edip bilýän, arkayn özüň alyp baryp bilýän, düşünýärmi? Näme diýär? Sen bu zatlardan nereden habarın var? Dine fonogramma urulap gördün. Soňlady. Ni Alparjyn kıyınmy ya Baksın, kıyınmy diýen soraga belli bir jogap ýok, oňjy. Alparjyn hem öz ýerine kıyın, baksyn hem öz ýerine kıyın. Alparjy öz işini profesional ýerine getirip bilmedi. Deret profesional ýerine getirip bilmedi. Bagşa kıyın. Bagşy öz ýerine profesional ýerine getirip bilmedi öz işini. Alparjy kıyın, şo güýçlü boldy Alparjy. Düşünýärmi? Men aýdaýynmy? Alparjy bolmasa Ýalňyşmyam men diýänim. Aýdym çolmasa sowulmaýar. Ana. Şoň üçin dost. Sağ ol dogrança. İkisine de anhat. Sonra da bir tutun Şu an adamlar pikir ediyor. Emme toy bar ýaňyl 3-4 saat gurulýaňyl, aýdym-aýdýaňyl, gaýdýaňyl anhat duruyor hemme zat. Ýöne şol bara bir bolmanyna bir näçe wagtlap bizim durmuşymyzda ýaşap gördülerdi. Ha aýdymyň çykmak üçin näçe azap edilýär. Mysal üçin aýdymyň ýa-da sen bir eserin, sen bir waýynyň klibiň çykmak üçin näçe wagt azap edilýär. Näçe gijeler ýatylana goýdum görýän, sen gözüň açan beýurok gelip gördüň açan ordan. Diýjek goýam şo zatlar azap edýän, şo zatlar çykýa, on näçe mysal üçin sekund ýa 3 minutlyjak bolup çykýa bolýan, ançak bolup geçendir diýerler dostum. Şoň üçin mara diýjek bolýanym. Hemme adam näp Alparzada anfatdyl, Bagzada anfatdyl, anfatlyk bilen ýetilýän zat ýok dogun. Şoň üçin hemme adyňam profesional zady bolan ýerine anfatýalak bolup halka görünür, ýöne şo profesional üçin şonu başarmak kyn. Düşünýärmi? Menem hayran galýan. Şo ne diýär şo? Edil şo soraw berýär ýene sen. Menem hayran galýan. Şo ne sagady gowja bellen 4 mysal üçin näçede jaň etdi, mysal üçin 4 näçede jaň etdi. Diýjek bolýanym. Indi men bersek Olum şol sorawy neme diýip otur? Şo sorawy neme diýip otur? Ya şata wagtda gol soraw şu. Seredinmi? Dora, mekan bana sen aýtdyň ýa şo. Dämi? Ikiniňde değişdirdiler. Kardeşler. Tamadan iş agyrmy, nem Alparjyn iş agyrmy ýa-da Aýdymçyň iş agyrmy? Toýdy. Hersini öz ýerine. Hersini öz ýerine agar. Sen şeýle jogap berýän. Awa. Dora. İkisinin hem işinde kıyınçılık var. İkisi hem azap ettiği, näçe azap edişine orada adı güçlü bolýar, awraýly bolýar, Alparjy bolsun, Aýdymçy bolsun. Ýöne Alparjy kardeşlerim, o meni halymadlygyny mümkin häzir diýjek bolýan zadyma. Ýöne Alparjy meselem iş çykyp toýa baryp bilmän, toýa barmasa, toý sowulýar bary ýok. Aýdym geçýär, bagşlar aýdym aýtýar, mihmanlar tans etýär. Ýöne bagşy bolmasa, Alparjy toý sow bilmeýär köýdi. Şoň üçin bagşlar elbetde hemişe de ýokarda, Alparjylykdan hemişe de kıyın, hemişe de agyr. Ýöne bu kamangatlar. Awa, ýanky men ýanky toýa tutun diýipdir diýen. Yok, hakyk men diýjek bolýanma, men mysal üçin 10 kagyrym, 10 kagyrym bara. Ýeke söz bilen işini oňurmaýan adam bilen işleşmek, işini oňurýan adama agyr.
Düşünýärmi işini Bağdaş oňurmaýan bilen. adam bilen. Ananay, işini oňurmaýan adam bilen işleşmek, işini oňurýan adama agyr. Şoň üçin bagyş oňurmasa diýikdir agyr. Oňurýan bolsa öz işini. Diýikdir oňurmasa, bagyş öz işini oňurýan bolsa muňa da agyr. Diýjek bolýan, Her kim öz işini. men näse düşünýär? Awa. Awol. Seredin olanlar. Daş bar. Şeyle hatta da özümüz begendik durmaly yani. Yani umuman toyalarlar uçtany begendirmek barada. Döwran Mukadypyň ýakynlygy gurulýan sesini dinle. Paragat Durjaýewiň aýdymlaryny dinle. Olmançyk. Mekan Şarulyň aýdymlaryny dinle. Ja, biz. Bunu begendirin. Awol. Tantoýlar bedeniňiz begendirin. Täsin studiýaň alýan renkli owadan syomkasyna seredin gözümiz begendirin. Reklamy berýärler. Merhaba vatandaşlar, Türkmenistan döwletimizi bagtly ýaşamaga sebäp gatken, bagsyz bolmaga asla sebäp ýok. Bu atlaň sakasynda bolsa, gahryman arka dagly serdarymyz bol. Kämil toýlary toýlamaga giň mümkinçilikler ödýän gahryman arka dagly serdarymyza alkyşlar bolsun.